2024 yılda öndürülen Toyota Hilux pick-up avtology. Şunkü videomuzda şu avtology dolu tanıştıracak, görkezecek, opsiyalary, bahalary, meselelerde görünmeyecek. Hormatly müşterilerimiz ve bizim YouTube kanalımızın ağzalary, hormatly tomoşaçylar. İlki bilen gysgaça özümüz barada aýdaly. Biz kompaniýa Machine Mother FZCO Dubai kompaniyası, Dubai'da registrasiya edilen ýem 11 ýyllar avtologyň sowdasy bilen meşgullanýar. We öz YouTube kanalymyzda avtologlar abzor edýäs, syn edýäs, doly şeýdip görkezýäs öz YouTube kanalymyzda. Onda ýa-ni bu avtolog barada aýdymyzda ilki bilen bilmeli zadymyz Toyota Hilux kısımlı avtolog, bir pick-up avtology. Munno двойная kabina, iki kabinalı gelýär we одинарная kabina, bir kabinalı samma. İki kabinalı barada aýdymyzda munno bir näçe komplektasiýalary bar. Ýagny bazawy komplektasiýadan başlaýar iň prostoýundan olar GL dip atlandyrylýar, ondan GLX, GLXS we başgaça harplar bilen atlandyrylmak mümkin. Ondan soň Adventure iň aňyr başga hasaplanýan şu komplektasiýa. Muňa adam GR Sport, yani GR Sport. Bu avtolog 2000. Yani Hilux GR Sport'ta da bir näçe dwigateller bar. Aýdaly 2.7 benzin, 4 litr benzin, 2.8 dizel, 2.4 dizel. Ondan soň Kitayski zborkalar bar, 2.2 dizel. Razny dwigatel gelýär. Yani edil şu avtolog barada aýdymyzda bu 2.8 litr dizel gelýär, turbirowny dwigatel, 4 silindr, объем двигателя 2.8 litr bolýar. At güýji 201 at güýjini berýär, ýa-da ekwivalent 150 kW мощности var şu двигателем. Автомат коробкасы 8-ступенчатый, 8 скорый автомат gelýär. Ramly konstruksiýa, ramada oturýar. We 4 adam, 5 adamlyk 4 kaply pick-up. Avtolog sap öz agramy снаряжённая massa 2015 kg. Dol pasajerli, yani adamlar oturanlar pol nagrujny 2910 kg. Yani 900 kg arkayn götürýär. Arkasy yani berik kompaniýaň öz aýdyşy boýunça 5 kilodan artyk masalan ýük goýup bolýar. Ýöne faktiski müşterilerimiz beýle kullanýanlar 1 tonna, 1,5 tonna çenem ýük basýarlar. Inni häzir daşdypatyn tamam biçini görkezýän. Onda 2024 ýylda öndürülen ýene bir gezek Hilux GR Sport 2.8 dizel turbo. Men size bir kasyny görkezýän. Ben kodunu ýapýas. Ne şeýle 24'de öndürülen. İkinci aýyna. Aýagyna 17'lik diska gelýär. Näşeler ýalyk 265 65 17. Подвеска сварада da aýdyn, GR Sport beýleklerden отличиясы. Подвеска многорычажка gelýär we sportivny. Ştaýda bizde opsiýalaryny 360 kamera bar, öňünde radar bar, заводской подножка gelýär. Бесключевой достуp gelýär öňkü iki gapysyna. Daşdypat barada aýdymyzda da beýleklerden tapawdy ene şu расширитель крылоsyny, öňkü ýyzga крылоsyny şeýle расширитель gelýär. LED светодиодный противотуманкасы, светодиодный однолинзовый, birlinzali fara, gündüz ýanýan dоход, ýylny hodowy огни, öňünde parktronика we öňünde ene radar bar. Öňkü radiatorny şotkyny şular ýalyk formada GR Sport'na logosy bardyr, GR'yň we aşagyna metallический защитасы gelýär, dwigatelin aşagyna. Ne gysgaçyk arkasynan bir görkezýän size. Ne arka podveskalaryny şeýlerak edip bollugyny görkezýän. Ne arka sypaty şeýlerak. Bunda заводской näme gelýär? Ene şu duga gelýär. Ne şuňa da biz näme diýäse? Bedliner bolanna şu покрытие var, şu ödene заводской gelýär. Beýle komplektasiýada onu goşmaça goýdurýas.
Arkasında parking sensörleri vardır. Arka kamera ve arka kapımız yine ortadan açılıyor görüşümüz yani. İki kaptalan yani. GR Sport logo ne? GR Toyota Hilux. Şöylece. Ne içi diysen ovadan kara koja, kara alcantara kombinirованный geliyor. Bu da perforированный. Görüyen mesela şöyle dışı değişik ve kızıl renkli remen безопасности. Arka oturucumuz şöyle kaldırılıyor. Bir yerde balon ключ, огнетушитель, şuraya kadar atlamız oraya. Yani воздухозаборник, вешалка, бяшкаляченные вешалкалар var, asıp bolyan. Bolly. Ön kapımız. Yani 4 ayna kalır yanım avtomat, настройка боковых зеркал. Bir yerde koja şöyle. Doloraya plasmas geliyor. Elektrosиденье. Bu da koja alcantara. Yani bu da yani saklayan боковая поддержка diyorlar. Ne? Подголовникte GR Sport yazgılamız var. Ne şeylerak. Тут yaz rolumuz GR logolu. Yani bu da перешита koja rol. Cruise control. Yine şuraya alınan panel pribor geliyor. Parktronika, kamera 360, датчики давления шин. Airbag. Bu da Apple CarPlay, Android Auto görkediyor. Push start, раздатка, 2.4'e geçiriyor. НКВД 4WD, беспроводной зарядник, блокировка задней межколесной, arka teker, блокировка USB-A разъем. Başka ne mi? Ne de konsol şloryalık. Ondan zavatskoy şöyle kovrigimiz geliyor. Тряпочный коврик. Berde de kitapları. İki tane bardachok. Aynen fikstacı şloryalık. Ne de patologumuz. Bular avtolar vardır. Eğer de başka görünüşlü Hilux'larım abzor etmemi isteseniz onu komentariyada yazıp kalırım. Başka da maşinlarım görmek isteyenleyip Hilux'un kalan görünüşlerini size abzor edip doğruca düşündüren. Bizim telefon belgelerimiz Dubai'daki ofisimizin adresi. Kalverse de Orta Asya Devleti'nin Özbekistan, Kazakistan, belki devletlerdeki представительlerimizin numaralarını hemesini şu videonun aşağısına billa kaldıracağız. Arkayınızı anlaşıp, havalaşıp, maşini takip edip bilirsiniz. Sağ olun.